Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 14-nji ýylyny 2 günlük resmi sapar bilen Irana barýar. Bu barada Iranyň Mehr habar agentligi habar berýär. Iran medeniýetine görä saparyň dowamyny iki ýurdun arasyna gatnaşyklary ösdürmek üçin birnäçe resminama gol çekilmegine garaşlýar. Sapar Iranyň prezidenti Ebrahim Raisiniň çakylygy boýunça amala aşyrylýar. Serdar Berdimuhammedow Tehrana ilkinji gezek prezident hökmüne sapar edýär. Mundan odal ýanwar aýyna Berdimuhammedow Irana sapar eden Türkmen wekiliýetine ýol başlyk edip prezident Raisi bilen duşuşdy. Şonu Iran medeniýeti Türkmenistanyň Iran bilen hususan transport we energiýa pudawyny hyzmatdaşlygy ösdürmäge gyzyklama bildirýändigini habar berdi. Türkmenistanyň döwlet ýetirligine köpçüliklerini habar berişleri işleri Türkmen prezidentiniň goňşy Irana mulaşyryan resmi sapary barada heniz habar bermedi. Mart aýyny prezident wezipesine girişen Serdar Berdimuhammedow taşary ýurt döwletlerine ilkinji resmi saparyny Russiýa Federasiýasyna mulaşyrdy. 10-njy ýylyna Moskwa sapar eden Berdimuhammedow 14-nji ýylyna Tehrana barýar. Halkara jemgyýetçiliginiň özüňeleşdirmegine we günwataryň iň aňyr sanksiýalaryna duçar bolýan Russiýa we Iran bilen gatnaşyklar özüni ýüpek ýolunyň ýüregi hasaplayan Türkmenistan üçin näme sebäpden wajyp? Merkezi Aziýa boýunça bilermen Bruce Panier Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde Aşgabat üçin Moskwa we Tehran bilen arada gatnaşyklaryň ähmiýetini gurrun berdi. Obviously, there's probably a lot of good reasons why I went to Moscow first, but it is more than a coincidence that Serdar Berdimuhammedowyň ilkinji saparyny Moskwa amala aşyrmanyň aňyrsyna megeren bir topar sebäp bar. Ýöne ilkinji iki resmi saparyň Russiýa we Irana amala aşyrylmagy tötenlik däl. Sebäbi bir näçe ýyl mundan odal bu iki ýurt Türkmenistanyň iň iri energiýa müşterileri diýip Panier aýtdy. just a few years ago, those were two of the major gas customers for Turkmenistan. Türkmenistanyň öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedow döwründe Russiýa 2006-njy ýylda Iran 2018-nji ýylda Türkmen gazyny satyn almagy besetdi. Russiýa 2019-njy ýylda Türkmen gazynyň importyny ujuýpdan bolsa gaýtadan ýola goýdy. Iran Türkmenistan bilen gaz swap alaşyklaryny gaýtadan dikeldýär. Merkezi Aziýa boýunça bilermeniň pikiriçe kiçi Berdimuhammedowyň wezipä girişmegi bilen Aşgabat üçin Moskwa we Tehran bilen arada gatnaşyklary ösdürmäge täze mümkinçilik töredi. Bilermene görä esasan energiýa sewdasynyň girdiği gazanýan Türkmenistan ýurtda bir näçe ýyl bäri dowam edýän ykdysady krizisten dinmek üçin Moskwa we Tehran bilen arada gatnaşyklary ösdürmeli bolýar. Galy berse-de ekspertde görä Türkmenistan özüniň sewda ugurlaryny ösdürmekde Iranyň mümkinçiliklerinden peýdalanyp biler. And this is a good time too, because we know that a lot of the problems between, with Russia and with Iran. Şeýle-de sapar dogry wagtda mulaşyrylýar. Sebäbi Türkmenistan bilen Russiýa we Iran aradaky problemalaryň köpüsi Serdar Berdimuhammedowyň kakasy Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýurdu dolandyran ýyllaryna ýüze çykdy. Serdar Berdimuhammedow kakasynyň siýasatyny tanqidlamazdan öňkü türkmen siýasatynyň iň bolmany soňky 10 ýylda ýüredilen siýasatyň uğruny üýtgedip goňşular bilen has oňat gatnaşyklary, has oňat sewda gatnaşyklaryna umtylýan täze Türkmenistany, täze hökümeti görkezip biler diýip Panier aýtdy. And better relations with the neighbors. Merkezi Aziýa boýunça bilermen Bruce Panier Serdar Berdimuhammedowyň goňşy Irana mulaşyryan resmi saparynyň gün tertibiniň esasan ykdysady we sewda ulgamlaryna gatnaşyklara gönükdirilýekdigini aýtdy. Russiýanyň Ukrainaga garşy alyp barýan agressiýasynyň fonuna Moskwa halkara jemgyýetçiliginiň köpçüliklerini ýazgyryşlaryna we görülüp eşidilmedik günbatar sanksiýalaryna sebäp boldy. Şol bir wagtda insan hukuklaryny göz çykkan şu defelemekde berk tanqid edilýän Iranam günbatar ýurtlar tarapyndan iň köp sanksiýa girdilen ýurtlaryň hataryna galýar. Öz raýatlarynyň hukuklaryny kemsitmekde tanalýan Türkmen hökümeti dünýä arenasyna soňky wakalaryň arasyna iň köp sanksiýa girdilen ýurtlar bolan Russiýa we Iran bilen pätgelçiliksiz sewda gatnaşyklaryny ýola goýmagy maksat edinýär. Merkezi Aziýa boýunça bilermen sanksiýa girdilen ýurtlaryň üstüren üstaşyra mulaşyrlan sewdanyň kä halatlarda sanksiýalardan ziýan çekmeýändigini gurrun berdi. Bu aralykda demokratik Iranda milionlarça etnik türkmen ýaşaýar. Eýsem Türkmen prezidentiniň goňşy Irana mulaşyryan saparynyň dowamyna Iran türkmenleri öz kowmdaşlarynyň nähildir bir hoş habara garaşmalymy? Bruce Panier Türkmen hökümetiniň ýyllar boýy alyp barýan daşary siýasatynyň çen tutup Türkmen prezidentiniň Irana mulaşyryan saparynyň dowamyna etnik türkmenleriň meseleleriniň hatda gün tertibine getirilmegine garaşmaýanyny aýtdy. I would imagine that this is not even a topic that's going to come up on the agenda at all. Bu meseleniň hatda gün tertibine de getiriljegini göz getirip bilmeýärin. Türkmen hökümeti hiç açan özüni dünýä türkmenleriniň, türkmen diasporasynyň goragçy hökmüne görkezmek diýip bilermen aýtdy. The Turkmen government has never billed itself as the protector of the Turkmen diaspora, the Turkmen community worldwide.